Onçulenji jelese dersi ahkam Ramazandan nahmaduhu we nusalli ala rasulihil kerim. Dersimiz şuňa baragly. Bir wagtla bolýa, agzyň açylýa, araz aýda. Agzyň açylanda bir ýagdaýlar boldy, keffaret wajyp bolýa diýdik. Bir ýagdaýlar bolýa, tarap agzyny açýa, 61 gün arada tutmaly. Soň awal derse geçdi. Indi bir ýagdaýlaryň üstünde gürrüň edip gelýär, kesen agzyň arada araz aýda agzyň açýaň. Benaber her bir muşkeli. Bu tada näme bolýar? Fakat kaza wajyp. Bir gün arada tutmaly. Ez jümle näme boldy? Öten agşam biraz ýatrak aýtdym. Iza adkhala duhanan fi halqihi bi sun'ihi. Öz agzyna tüsse salsa diýär. Bir adam sigar çekdi. Gelýan çekse, haýsy bir tüssäni özi hakgaýt alyp agzyna çekse, senem ana tamdyryň agzynda durýaňda şeýle, edakanam näme edýärsiň? Tüssäni özüň bilgeşýän ýuwutýarsyň. Ýa maşyn motoryň turbasynyň öňünde mesirgäp bir zat edip bar şoň agzyndaky tüssäni özüň keýfine ýuwutýarsyň. Şo suratynda seň aradaň pozulýar, kaza almaly bolýar. Indi diýipdir, bilgeşýän etseň, bir syga çek gelýär, Üfläp goýberýär, seň-de agzyňa gelýär. Tamdyr häk etýärsiň, ýa gapçanak başlyk, ýaňky gaza pişirende baragyny tüsseläpdir, häk edip ys beripdir. Şoňa meňzeş haýsy bir tüssäni öz ygtyýaryň bolman agyz-burnuňa gelse, onda näme? Irat ýok diýip aýtjak bolýar. Onkilenji murat, Iza bakiýa beýne esnanihi şeý'un minet-taam. Bir wagt bolýar, sen agzyňy bekläpdirsiň, dişiň oýugy barmyşdyk. Dişiň oýlugynda awunjak-döwünjek zat galypdyr. Şu awunjak-döwünjek galan zat eger nogt endazasy bolupdy sen ýuwdan bolsaň, sen onda agzyň açylypdyr. O hem näme etýär? Soňra bunu kaza almaly. Ýok. Nogt endazadan az bolupdy walahym. Bilseňke çykarmaly kim ony? Bilýäňmi? Bilseňke çykarmaly. Emma nogtdan azaňrak walahym bilmän ýuwdup goýberipdirsiň. Şo suratda näme etýär? Seň agzyň açylmaýar ýagny şo suratynda. Hop, iza akala amadan ba'da ma akala nasiyan diýipdir. Bir wagt bolýar sen agzyň arada aradaň içinde awaýyl bikän ýadyňa düşenak, ýadyňdan çykyp, haý baryp barahyň ota sala diýip oturanmyşdyň. Ýarty garyn bolupdyrsyň, birden-de ýadyňa düşüpdir. Hä, men iýmeli-dä, agzymdaky gidip dökýärsiň, agzyňy çaýkaýarsyň, iýmeli-dä men diýip. Oturyp oýlanypdyr, soňra men iýjegim-ä iýdim men diýipdir. Aý, indi-de agzym açylandyr, ýene yzyna iýse, ştada ýene kaza wajyp bolýar. Ýogsam sen ýadyňdan çykaryp iýseň, saňa iýipdirsiň-dä, Hudaý Tagalaň mimany-da sen. Muşkili ýok kim oň. Bu näme edipdir, ýalňyşypdyr. Agzy ýadyndan çykaryp iýipdir ki, soňram aý agzym açylan bolmaly, näme iýjegim-ä iýdim men, garnym-da ýarty boldy diýip, ýamaşan ýer bilgeşläp oturyp iýse, ştada agzy açylýar. O näme edýär, şoň ýerine bir gün kaza etmeli bolýar. Oşa suratynda iza asbaha musafiran diýipdir. Fenewal ikame sümme ekele. Bir adam musafir bolup gelýär. Sen hem ana Maşatdan gelýäň. Hom musafiratda sen agzyňy arada tutsaň sogap. Tutmasaň sen günäkärçilik ýok. Sen Teherandan gelýäň, Maşatdan gelýäň. Ýoldan gelýäň, daň atypdyr nirde? Daň atypdyr hamana Saryda. O mende bu musafir gelýän de sen, sen öýe de geleň musafir sen. Geleňde näme etýärsiň? Osam sen ştada öýe gelýärsiň, mukym bolýaň da. O aňyrdan gelşiňe agzyň açyk. Şeýle dälmi? Onuň şu suratynda sen malahym gelip-de, hop sen musafir bolup gelip durun, öýüňe gelip dursuň, agzyň açyk. Onam heý zat diýen zadyň ýok. Eý men hop indi gel mukym bolduň-da, soňram gelip iýse, ştada näme bolýar? Ha birçe gün kaza etmeli. Ýok gelip-de agzyn zat diýen zady ýok, niýet eti näme? Niýet edamaly. Onuň bir muşkili ýok. Ýa amyýanarak aýdaýyn. Sen barýarsyň Teherandan niräk Bender Abbasa. Bender Abbasa indi göwnüňe bolup gaýtjak. Sen musafir indi. Mundan gitýäň Tehrana, Tehrandan barýaň Bender Abbasa, Bender Abbasa baranda ýük degmeýär. Aga bir aý galmaly diýipdirler. Şeýle dälmi? Onam şo suratynda sen barýarsyň şo dak barahym musafir bolup barypdyň-da, daňdan atypdyr, sen şo dak baryp musafir baryp käkedeňde, öýleden öňünçäk aga diýipdirler, bir aý sen şo galmaly. Mukym niýet etýäň-de sen, mukym bolduň indi. Men musafir däl-ow, indi men näme edeýin? Niýet etse edamaly. Ýok men musafir bu gün agzymdaky arada däl diýse, iýsek bolsa iýamaly, Ýöne soňra näme bolýar? Bir gün kaza etmeli bolýar. We şonuň tersi-de bolýar. Iza safara ba'dama asbaha muqiman fa akala O da şu suratda sen mana ertin öten akşam mana kim mana şu gije da men ertin maşada gitjek diýip otyrdyň. Maşada gitjek diýip otyrdyň. Onda maşada ugrama bolýarsyň. Indi ertin sen agzyň arada tutmap tutmapdyrsyň da sen men musafir diýip. O zaman birden näme etýärsiň soňra Musafirat gürrüň döwülýär. Sen bir galmaly bolýarsyň. Hop, agzymdaky asylypdyr. Oňa sen şu dogrusynda zat diýen zadyň ýok. Niýet etmejek zat diýseň, ýene näme bolýar sada bir gün? Kaza etmeli bolýar şu suratynda. Hop. Indi on ýedilenji muret, bu-da bir sadaň biri. Iza emseke anil akli we şurb tulen nahar. Bir adamma ertden agşama aç gezýär arazaý. Araza tutjak-da diýenak, açjak-da diýenak. Ýöne gezip ýe. Niýet etmäpdir-de, şo sen araza niýet etmeli-dä bilýäň, niýet etmäpdir. Niýetsiz araza bolýarmy? Araza bolmaýar. Ertden agşama aç gezipdir, niýet etmäpdir. Näme şul adam? Kefaret bermem ýok. Bir gün soram kaza almaly bolýar. Şu suratynda. On sekizinjisi umuman pişgese gelamaly. Iza aktara duhnan aw ma'an fi udnihi. Gulagyna gatra damdyrsa, suw bolsun ýa ýag bolsun, hawa dawa der. Gulagyňa sen gatra damdyrsaň näme etýär? Agzyňy açýar. Ehýanan sen suwa çyp durkaň, sen bana şu wagt hawa gyzgyn-da. Hawa gyzgyn diýip buz ýaljak suwuň aşagyna girip otursaň, şunda bir günäkärçilik ýok. Ejaza bar. Emma suwa çyp durkaň birden gulagyňa suw girasa, bilmän giripdir-de, bilýäňmi? Munda agzyň açylmaýar. Emma özüň oturyp gulagyňa dawa-derman damdyrsaň, şonda näme etýär? Agzyň açylýar, soňra näme bolýar? Bir gün kaza etmeli bolýar. Oşa suratynda burnuňa-da dawa-derman çalsaň, içine-de, ýagny, bärde keremjik çalýaň, oň irady ýok. Ýüz-gözüňe kerem çalýaň, eliň aýagyň ýaryna kerem çalýaň. Şoňa meňzeş bar ahym bi başga bir zenana öz adamsyna odalanjak diýip, rojelep aňry-bärde çalsa, bu zatlar agzy açmaýar ýöne. Şo suratda. Emma ýaňky burnuňa sen ýaňky gatra bar damdyrsaň, dogruja aňyrda agzyňa girýär da. Şo suratynda agzyň açdy diýe şoňa habardar bolmaly. Ýigrimenjisi diýipdir, bir wagtda bir adamyň garnynda ýa maňzynda Bir deşigi bar, hulasa bir garny ýarylypdyr, dawa-derman istifade edip garnyna girse, agzy açylýar, jarrahy bolupdyr-da hamana bilýäňmi? Dawa-derman goýupdyr, agzy gidipdir. Şo suratynda-da soňam kaza etmeli bolýar. We şo suratynda-da bir adam indi agzy araza. Hamana zenana aýbaş görüpdir sagat dokuzda onda. Agzy açyldy-da indi. Indi şondan soňam agzy açyldy. Iýjek bolsa ejazasy bar. Elbetde, iýmäni saklansa, arazaň hormatyna, o näme? Ol bir mustahap amal, oň sogaby boljak ýaly. Hop. Ma yukrahu lis-saim. Nägadar zatlar başda-da araza tutýan adamlara günäkärçilik. Agzyny açanak, ýöne dogry däl ýöne. O näme? Mazgu şeý. Bir zady çeýnäp ýer. Takyş çeýneýär. He, takyş çeýneýär. Aňyrda ýuwdan-da ýok aman. Ýa başga bir zat çeýneýär. Şo suratynda bar ahym, sorup bar ahym, hemin töri aňry ýuwdanak, bir zat çeýnemeklik agzyňy açanak, emma dogry hem däl günäkärçilik. Bir adam bar agzy höwür suwlum içdik. Doly öz agzyndaky tüýkürigi üýşürip-üýşürip ýuwutýar. Üýşürip-üýşürip ýuwutýar bilýäňmi? Ol Peygamber sada bir dogry iş däl-de şo bir kerahiýeti bar şuň günäkärçilik şo. Etmeli. Ýöne kol gelip ýaň tüýkürini ýuwutýar, munda bir irat ýok. Men bu näme etýär? Zol agzyndakyny üýşürip ýuwutýar, bilýäňmi? Ha, bir bikaryň biri şeýtse, şoňa aýtmaly, gardaş sen şeýtýän şuň dogry däl. Şu günäkärçilik diýmeli. Ondan soňra näme? Kullu ma yekunu sebeben li du'fihi. Haýsy bir zat eken zeýif etýän bolsa, şo-da günäkärçilik. Bir zat bar, sen şony edeňde sen zeýif bolýaň agzalaçylykda. Etmeli şony. Hamana näme hejamat etdirmeli. Gan aldyrsaň, eger sen zeýif boljak bolsaň, gözüň garaňkyjak bolsa hejamat etdirmek hakyň ýok. Ýok, daýawmy sen muşkil ýok. Fest diýýär, damar barahym çirtýärler. Şoňa meňzeş haýsy bir işi ki seň aradaňa zerer berjek, saňa sen namazyňy dogry ýarajak ýa, aradaňa dogry ýaramandyň, Kuran okymany ýaramandyň, adamyň hytmatyny ýaramandyň, şeýle dälmi? Haýsy bir zat ki saňa zerer berjek bolsa, şo zatlary etmelilerden ki näme diýip, şony sen aradaňa zerer berýär. Ma la yukrahu lis-saim. Erte agşam inşallah Allah nesip etse, şuň üstüne gürrüň ederis ki nämäň günäkärçiligi ýok. Nägadar zatlar bar, zahyren irady bar ýalak. Inşallah erte agşam Allah towfyk berse şoň hakynda gürrüň ederis. Wessalamu aleýkum.